Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne pekim paýhas ummany magtym boly Puragy ýylna döwletimiziň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramçylygy Mar vilayatynda da münasip belin toý tutumlardan belenip geçildi. Mar vilayat Mar şäher häkimlikleriniň demokratik agrar senagatçylar we telekaçylar partiýasynyň Mar vilayat komitetleriniň kärdeşlik gylyşlarynyň vilayat birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň vilayat denanar bilim saglygy goruş we medeniýet bölümleriniň birlikde guramaklaryna geçirilen bu bayramçylyk dawrasy ýigsilmejek toý şatlyklaryna wetsenli. Bayramçylyk gününe vilayat merkezindäki baş baýdak meýdançasynyň töweregi ertegeden hasam köp adamly boldy. Mukaddes garaşsyzlygymyň bayramçylygynyň dawrasy baş baýdak meýdançasyna döwlet senamynyň ýerine ýetirmegine mukaddes döwlet baýdamynyň ýokary galdyrylmagyna başlandy. Dawrada bayramçylyk münasibetli gutluk sözleri aýdyldy. Bu ýerdäki bayramçylyk çykyşlaryna garaşsyzlyk ýyllar içinde ýurdumyzda gazanylan üstünlikler ýetilen belen sepketler we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramyň dünýä nusgalyk beýik başlangyçlary barada bu ýsonşy sözler beýan edildi. Dawranyň dowamyna vilayatyň medeniýet sungodu saatlarynyň estrada aýdymçylarynyň Marynyň ýoluman humma ifadenäki ýürüte saçlyk mektebiniň çağılar we ýetkinjekler dörejilik öýleriniň dekini çağılarynyň aýdym dırfalary we tantlary giňden ýaýlananyrly. Halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan aýdym sahalaryň owazy uzaklara ýaňsaldy. Ýerine ýetirilen göwün götürjü çykyşlarda Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň garaşsyz baky tarap ata-watamyzyň hormat prezidentimiziň ýyl halk umum adamlar behwetli rowaj işleriniň hemde uly toý dawaralary wetsenýän pekim paýhas ummany magtym bolup Puragy ýylymyzyň wasfy belentden ýetirli. Bayramçylyk öwüşgüne wedilen baş baýdak meýdançasyna şernen mukamlaryň ýanglanmagyna ýerine ýetirilen hoş owaly aýdymlar, joşgyny talslar bu ýer ýagnanan bagtyar raýatlarymyzyň bayramçylyk şatlygyny artdyryp, göwün guşuny kanatlanyrdy. Soňra garaşsyzlygymyň 33 ýyllyk bayram münasibetli dawry Mar vilayatynyň türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki toý meýdançasyna dowam etdi. Mar vilayat häkimliginiň demokratik we agrar partiýalarynyň vilayat komitetleriniň kärdeşlik gylyşlarynyň vilayat birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň vilayat geňeşiniň denanar bilim saglygy goruş hemde medeniýet müdürlükleriniň birlikde guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawrasy ýokary ruhanyýetligi wetsenli. Vilayatyň bagtyar raýatlarynyň hemde talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna berkarar watanymda bagtyardyr ýyllarim garaşsyzlyk wasp edip şat taýraya dillerim ady bilen geçirilen bayramçylyk dawrasyna vilayatyň dörejilik işgärleriniň döwrewap çykyşlary giňden ýaýlanyrly. Çünki watanymyzyň garaşsyzlygy halkymyzyň öz ogtýarlygyny we bagtyarlygyny ösdürmekde, dünýä ýurtlar bilen dostany gatnaşyklaryny potolanyrmakda esasy sütün bolup durýar. Şeýle bolansa bugünkü bayramçylyk gününe döwrewap öwüşüne berilen owadan sahnada medeniýet we sungodu saatlarynyň ýerine ýetiren çykyşlaryna halkymyza baky bagtyarlygy bagyş eden türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we Arkadaly Gahrman Serdaramyň ýyl ýurt hemde dünýä ähmiýetli alyp barýan belent maksatly işleri, her bir güni beýik ösüçlere wetsenýän garaşsyz baky tarap Türkmenistan diýarymyz dünýä içere ýaňsalan türkmen medeniýeti belent teňlerde wasp edildi. Şany bayram münasibetli vilayatyň şahar günjüne geçirilen dawralar ýokary ruhanyýetlige eýe bolup, olarda aýdym sahly çykyşlara giň orun berildi.